Salam, bilim video platformasının öğrencileri mesle bugün Adobe Photoshop programmalarını suratlar redaktörleme öğretýän kurslar tanış etmekçe. Yani ondan bir adacık sayt bilen programman tapagyny düşündüreýin. Şu taýda saytdan girdim men. 2 tane pencere basa gapdaly özüň syna hemem bilim kömekçi. Özüň syna girip görelim. Bir näçe kurslar urlar boýunça testler goýulan siz üçin özüňiz girip özüňiz syna bilýäňiz. Okan uruňyz boýunça test geçip bilýäňiz şeýlede bilim kömekçi bar. Näştaýda bilim hakda gurrun bermegi ýa-da terjime etmek isleýän ýen pencereler çykýan. Terjime etmek isleýäne basýaňyz bolan bir näçe pencerelerdir dil saýlamak üçin saýlaýaňyz we näştaýdan ýaşylja ýerden özüňize gerek bolan sözi ýa-da sözlemi terjime etdirip bilýäňiz. Indi kurslara geçeli urlar diýen basýat pencere bir näçe bölümler çykýar. Biznes we söwda, dizaýny girýär. Adobe programmalary bölümçesinden bir näçe pencereler vardır. Näştaýda insansyna girsek ProArt Tem, ProArt Ru diýip kurslar var. 150 manat bahalary. Rus diline hem türkmen diline taýýarlapdyr. Instruktorumuz muallimimiz Azim Kulhanow tarapyndan taýýarlanan 22 sabany tapak 359 minut dowamlylygy. Kurs hakda beýan ve bir näçe bonuslar ammany dellep geçdik. 300-den gowrak kesler we 300-den gowrak gradientler we bir näçe bonuslarymyz bar. Girin görün garaşýar. Hemmeňize sag bolun.